Düýş ýorgudy, göwrelilik. Ýaş gyýdy üçin göwrelilik baradaky düýş ýakyn toýun habarçy bolup biler. Garry aýallar üçin beýle düýş saglyk problemalaryny wada berýär. Erkek aýalynyň göwrelidigini düýşünde görse, bu oňa awadançylyk we hoş habar wada berýär. Ol özüniň göwreli bolandygyny görse, baýlygynyň köpelmegini başdan geçirir. Başga ýeriniň göwrelidigini düýşünde görseň, düýbünden başga mesele. Mysal üçin joraňyzyň göwrelilik hakda düýş gören bolsaňyz, kimdir biri siziň awraýyňda diýan ýetirjek bolup biler. Huşgärlik bilen daş töwereňizde baha bermeli. Çağanyň jynsy göwrelilik baradaky düýşüň manysyna da täsir edýär. Ýüregiňiň aşagynda ösýän gyýjagat bolsa, bu size gowy dostlar bilen duşşuň ýa-da romantik duşşuň garaşýandygyny aňladýar. Ýakynda şatlyk we oňyn duýgular getirjek gowy habarlara garaşyň. Oglan bilen göwreli bolmak durmuşyňyzda täze gatnaşyklaryň ýakynlaşandygyny alamatlandyrýar. Geljekde ýoldaşyňyz belki-de eýäm ýakyn bolsa gerek. Töwereňizdekiler hat içgin göz aýlamaly. Ekidleri göwreli bolmak baradaky düýşler öňünizde ýeňip geçmeli köp kynçylyklaryň bardygyny aňladýar. Bu ýorgutlar ulanyň, video like goýun we ýakynlaryňyz bilen paýlaşyň. Sizi beýinçilik edýän düýşleriňizi ýordurmak utlasaňyz, liçkama ýazyň.